Ayağlar näme için durmuşa çıkanda başta bir ay ya 6 ay bolup bilýän. Yani bir çağa bolýança diýip aldy ortalama. Eğer bir zat diýse ýere garap sesinem astaja edip meýli. Aha hoş dikdi diýen ayağlar. Görýän bir çağa bolýar ya bir ýyl 2 ýyl geçýär aradan. Ajdarha aýaly bolýar da ärine gepleşýütkä böyle biýilini tutup gıýgyryp. Näme bolýar şu ayağlara men düşünmeýän. Yani yigit öňkü yigit, ayal öňkü ayal. Bir iki üç tane çağa boldy. Ya has özlerini demesi. Ondan sonra erleri gıygırsa ya ursa ya sögse işte bana sözcü söz aýtmaýan. Sen men gadyrym bilmeýän. Naharyň edip otyryn, çağalaryna garap otyryn diýerler. Ol işler sen etmelisin zaten. O enelik, şonuň üçin enelik mukaddes. Dinimizde şonuň üçin cennet eneliň aýagynyň astynda diýip bir karaýdan ok şu hyzmatlary etýänligi üçin äriniň ar namusyny goraýanlygy üçin çağalary terbiýe etýänligi üçin aýdylýar. Sizlere bir haýyş. Şu başta durmuşa çıkan wagtyňyz ilk bir ay näme bolsaňyz mundan soňra şoňa bolum. Hiç zat ütkemedi. Bir kısan çağa boldy. Allah sizin rızkyňyzy artdyrdy. Şondan başgalaryňyz agzyr bolarmy? Kädip pikir edýände. Sizde näle? Sizde de şoňa bolmy?